Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğulmaz şeyle deyiptir. Käbir ýaşy oglanlar bar. Hiç hili dinden habarsyz. Ne Kur'an okap bilýär, ne kitap okap bilýär. Garaz Arapçadan hiç zatdan bilmeýär. Ilymsyz ýaşy oglanlar. Şeýle Kur'anyň terjimesi we hadisiň terjimesi bilen okap ýanyna oglan üşürip olara da mezhep gerek däl, bir mezhebiň ýzyna düşmeli däl diýip ýörler. Özlerim ilim okan oklar. Şolar barada bir zat aýtsaňyz diýipdir. Olara ilki Kur'an okumany we Arapça kitap okumany öwrenin diýen, sarf, nahu, fiqh, aqida, hadis, tefsir, garaz medrese ilmini maslahat berdim diýe, ýöne okan oklar. Şo gurrun bilen türkmençe terjime bilen gezip özlerim kitaplara ahmiyet beren oklar diýipdir. Musulman doganlar İslam ilimlerini öwrenjek bolýan kişi hukman din ugruna okan, aqidasy we menheji dogry bolan muallimden öwrenmeli. Aqida, Kur'an, tecvid, Arapça we başga da islamy ilimleri din ugrundan okan, anamdar, ähli sünnet bolmaly. Adam sözde özüne ähli sünnet diýip ýören, aslynda bid'at çykaryp ýören bolsa kabul däl. Hakyky manida ähli sünnet bolmaly. Aqidasy dogry bolmaly, ähli sünnet bolmaly we menheji dürüst bolmaly. Menhej diýenimiz metody. İnsanlara islamy öwrediş metody dogry bolmaly. İnsanlar öz şahsiýetine baglamaly däl. Käbir bid'atçylaryň edişýälek özüne gol berdirip şoňa meňzeşip adamlar öz şahsiýetine çagyrýan bolmaly däl. Anamdar din ugruna okan, anamdar ähli sünnet aqidasy we menheji dürüst muallimden öwrenmeli ilmi. Hususan musulman doganlar fiqh öwrenjek bolsa, belli bir mezhepden öwrenip başlamaly. Ondan sonra musulman doganlar öz gowy öwrenenden sonra başgalaryny öwredip biler. Emma ondan bärde öz bilmeýän, okamadyk, düşünmedik zadyny öz başdak öwrenip, sonra başgalaryny öz başdak öwretjek bolmak musulman doganlar dogry däl. Sebäbi bu hile insanlaryň peýdadan köp ziýany bolýar. Näýanky soragda da doganmyzyň diýişýälek mezhep gerek däl, mezhebiň ýzyna düşmeli däl diýerler diýe. Şu nämeden bolýar? Dogry ýerden dini öwrenmeýänlikler üçin edýän gurrunlary. Elbetde musulman doganlaryň bilen oturup imanlaşmak, Allah Taalany ýatlamak gowamal. Bunda gurrun ýok. Emma musulman doganlar öz başyna bir zatlar okap, soňra başgalaryny öwretmek, ilme ahmiyet bermezlik, Arapça ahmiyet bermezlik, kitaplara ahmiyet bermezlik, ýa bolmasa fiqha ahmiyet bermezlik, mezhep gerek däl diýmek. Fiqhi mezheplerden tersleşip mezheplere dil uzatmak. Bu zatlar ýa musulman doganlar dogry ýoldan azmaklyň alamaty. Käbirler diýe biz öwrenjek, ýöne ýaşaýan ýerimizde mümkinçilik ýok diýerler. Eger ýaşaýan ýeriňizde mümkinçilik bolmasa, gönümel gidip birinden öwrenmeklige mümkinçilik bolmasa, anamdar alimlaryň kitaplaryndan, wagzlaryndan peýdalanmaly. We öz çägini bilmeli, üstüne bir zat goşmaly däl, kemeltmeli däl, fetwa bermeli däl, özüňçe düşündiriş bermeli däl. Şol kitapda, wagzlarda aýdylan zatlar bilen çäkli bolup, şoň diýeni bilen bolmaly, şonu öwrenmeli. Ama her yerden bir zatlar okap, eşitip, soňra mezhep gerek däl diýmek, ýa-da islam ilimlerine ahmiyet bermän gezip ýörmek musulman doganlar dogry däller. Allah Taala ahlimize tawfik bersin.